gumly çykypdyr. Hak tagalla, bu ne, niçik ahwaldyr? Dur diýip içdigim gumly çykyp dur. Ne ýeser bihuda şum keç ykbaldyr, Halal diýip iýdigim jimli çykyp dur. Kimse syrym bilmez, özün öldürse. Pakyr bendelere Taňry bildirse. Ile şatlyk, şadyýanlyk güldürse, Maňa hemra bolan gamly çykyp dur. Amuhta men, örtenmäge, bişmäge, Kişi ýok sözleşip, dert aýdyşmaga. Oba ujundan bardym, öý soraşmaga, Ýa laldyr, ýa agzy mumly çykyp dur. Menden şikat eder elim gerenim, Galbirden şal çykar syrym berenim. Pakyr diýip paşmagyna elim uranym, Deprenende döwden demli çykyp dur. Magtymguly hasaby ýok görenim, Tama tutup umyt elin gerenim, Obasyna ärmiş diýip baranym, Etegine el ursam, çykyp dur.